İnsan şakyn bilmän peste gürlänne, belent dağlaňla aldygyna gynanýan. Wepaly ýoldaşa ýürek suwsanyna itiň, atyň maldygyna gynanýan. Elişpa, dilişpa enelen. Her sözleri yüreklere çenelen. Sen ynjaňyna olan ömrü kemeler, saçlarynyň çaldygyna gynanýan. Baskan çaklan belentlerine durmaşın. Bu yalançı 5 gün yayınadırmışın. Düşünem ne saknadygyny durmuşun. Bu ömürleň roldygyna gynanýan. Hol suwuňam gödelligi gady var. Gamyşy var, gurba galan sady var. Arman bu öwgülen izi var, oň akmayan köldigine gynanýan. Egerde yetmeklik isleseň bagta, biline oşamak gerekdir puguta. Halal bol zähmet çek, başartmaz ýogsa bagtly ýollaň kynlygyna gynanýan. Alıp gitmez dolap 3 metr bide. Kerim hally paýlar bilenen iyile. Şekim yok, şüphem yok Hudaýa dine. Şüphelelem kendigine